Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nabi sallallahu aleyhi ve sellem takriban 81-lenji kysmatynda Awalam aýtdyk Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam kafirlere zarba urmaklyk üçin azrak-azrak leşgerleri teşkil berýärdi, hereket berdirýärdi ki oňa sariýe diýärdi. Şonuň şekilde Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýene-de şu altylenji hijride Zeýd ibn Harisa razyýallahu taala anhuny Jumuh diýen tarapa iberdi. Jumuh, aslynda bir çeşme aýdylýar Beni Selime taalluky bardy. Kabileýi Beni Selim bu çeşmäni iýelänti benami Jumuhdy. Anynda Zeýd ibn Harysa razyýallahu taala anhu ýaňky kança bir sahaba bilen şoňa tarap hereket etdiler. Bul Beni Selimiň kabilesine girip bardylar, amma olar hemmejikler korkunjyndan gaçyp gitdiler. Pygamber Huda aleýhissalam leşger iberipdir diýip. Ana soň Hazreti Zeýd ibn Harisanyň ýanynda giden endiwarlary şu kabileý Beni Selimden birejik aýaly Banamy Halima destgir etdi. Banamy Halima ony esir aldylar, destgir etdiler. Aýdyp bolmaýar bul jasusdyr ýa kaýsy leşgerdir diýip muny esir aldylar. Ana soň Hazreti Ashaby kiram rizwanullahi aleýhim ejmaine ýaňky aýal bir Ýagny Gudama tarap rahnamalyk etdi ki, onda Beni Selimiň ekser mallary şo ýerdedi. Hususan goýunlary ana şo ýerde bolýardy. Hezreti Zeýd ibn Harysa ýaňky aýalyň gepini aldy, leşgerler bilen bardylar şo aýdan ýerine, gördi ki kança neferem paýradar baru, bükemmel o ýerde goýun bakylýar, goýunyň hepegi ekeni. Ana soň şödüp, o ýandaky neferler bolsa esir alýar, diskir etýär. Tamam goýunlar iki şo ýerde bar, hemmesini ganymat alýar-da, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyna Medinä gelýär. Ashaby kiram iki, owal zady ýokdy, uruşda gazwaý Handakda hulusan üç günläp aç gezenler indi her tarapdan goýun, düýe, bu zatlar gelip oty, sahabaý kiram razyýallahu taala anhum ejmain sähel yny ýazylyp oty. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam goýunlary bular hemmesini aldylar teslim, gördi bir aýal hem esir içinde. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem emr etdi, bul aýaly azat ediň diýip. Ana şo boldy ki Zeýd ibn Harisanyň diwarlaryna aýtdy sizler şul getiren aýaly azat ediň diýdiler. Bu aýal benami Halime azat boldy. Azat boldy, amma Medineden gaýtjak dä boldular. Bilahyra munuň öz ryzasy bilen, öz razylygy bilen Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam muny bir başga bir adam bilen şonda izdiwaç etdirdi, akt etdirdi. Ana bul Zeýd ibn Zeýd ibn Harisanyň Jumuh diýen mantyka baran seriýesi. Hop, başga näme? Ýenedem şol Zeýd ibn Harysa razyýallahu taala anhu kança wagt ötdi, Pygamberimiz aleýhissalam ijazasy bilen Aýs diýen mantyka gaýtdylar. Aýs diýen mantyka. Takryban 170 nefer ýanynda bardy bu defa. 170 neferi ýanyna alyp, karwany Kureýşi urmaklyk üçin Aýs diýen mantyka hereket etdiler. Ýaňky Kureýşileriň karwany sary Şam tarapa gidenti dubara gelip otyplar şony almalydy. Ana soň bul, Zeýd ibn Harysa 170 nefer bilen keminde ýatdylar. Ýaňky Kureýşiň karwany geldi, içinde mal köpdi, pul kändi. Ana muny mükemmel daş-töweregini aldy, muhasyr edip, lehaza, leşgerlerinem aldylar esir. Ho munuň ketdekeni bolsa Abul Asdy. Abul As, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň damady. Abul As Hezreti Zeýnep razyýallahu taala anhanyň ýaňky adamysy bolýardy, Gazwaý Bedrdem esir bolandy. Soň Hezret Pygamberimiziň gyzy muny iberme azat etmeklik üçin öz gerdenbendini iberenti. Ana şol adam bul. Abul As bul karwanyň emiri tekettekenti munam esir aldylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyna getirdi. Amma kabla zikri Resulullahyň ýanyna gelse, ýaňky Abul As Pygamberimiziň damady bir rakam boldy bulangenden gutuldy. Medinedindi. Bulangenden gutuldy, gaçdy-da, öz aýalynyň ýanyna pana alyp bardy, Hezreti Zeýnebiň ýanyna. Hezreti Zeýnep razyýallahu taala anha aýtdy ki, Maňa pana ber bularyň elinden diýdi bir. Ikilenjem meniň mallarymy dubara alyp ber, ataňa aýt, pygambere aýt, lihaza meň mallarymy bersin, meňki-de amanat, men dubara iýelerine teslim edeýin, eger olar ki teslim aldymy, men dubara Medinä özüm geljek diýip wada berdi. Ana şo boldy ki, Resulullah sallallahu aleýhi wesellem ýanyna ýaňky gyzlary, Hazreti Zeýnep bardy-da muňa syfaryş etdiler, wasyta boldular. Aýtdylar, Ýa Resulullah sallallahu aleýhi wesellem, Abul As şö diýer. Munuň maly amanat ekeni, merdumki ekeni, lihaza muny pes dubara berseňiz, amanatlaryny teslim etse pes ýene özi geljekmişin Medinä diýip, bu gep aýtdylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam çünki hyşawantlygy bar, damatlygy bar, munuň gepini kabul etdi-de ashaby çagyrdy. Hususan, Hazreti Zeýdi çagyrdy-da şu gep aýtdylar. Abul Asyň çiziki malyny alypsyňyz, taksym edipsiňiz ýa taksym bolmapdyr, dubara ellerine beriň diýdi, bul dubara bu ýere gelmekligi irade eden. O musulman bolmaklygy. Ana soň sahabeýi kiram ikilemedi gepe. Lihaza, Abul Asyň çiziki maly ganymat alynty hemmesini dubara muňa takdym etdiler, berdiler. Abul As pygamberimiziň damady, tamam mallary aldy-da Mekgä tarap hereket etdi. Mekgä bardy, öz iýe iýelerine teslim etdi, dubara Medinä geldiler-de musulman boldular. Ana bul riwaýatam bar. We bäzileri aýtýar ki, Abul Asyň özi diýýär takryban Mekge feth boljak bile sekizlenji ýylda iman getiren diýýär, amma ol riwaýat zaif riwaýat. Asyl riwaýat mana şul, altylenji hijride Hazreti Abul As razyýallahu taala anhu iman getirenti, Pygamberimiziň damady Hazreti Zeýnebiň adamysy bolýar. Hazreti Zeýnep fethi Mekgede wefat edenti ol. O pylan bulki musulman boldy wafat eden ýokdy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şu awalky nikasyna görä Hazreti Zeýnep dubara ärine teslim etdi Abul Asa dubara berdiler. Takryban bir ýarym ýyl iki ýyl muňly dubara zindegi etdi bul. Ana bul Seriýeý Zeýd Ys diýen mantyka tarap Kureýşiň karwanyny alanty. Bul ikilenjisi boldy. Üçlenji Hazreti Zeýd razyýallahu taala anhu ýenedem Taryk dön tarapa hereket etdiler, Taryk. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam muňa 15 neferi berdi. Taryk diýen mantyka hereket etdiler. Beni Salebanyň mantykasy bolýardy Taryk diýen ýer. Beni Salebe şol bedbagtlar ki 10 däne sahabany uhlap ýetip bilen şehit edenti. Muhammed bin Muslimanyň afradyndandy, düýn aýdandyk. Ana şo şehit bolan jaýa bardy-da, ýaňky Hazreti Zeýd razyýallahu taala anhu Beni Salebanyň Taryk diýen mantykasyna hamle etdiler. Bular badiýenişinte, çölde oturýan arabyte. Lihaza, bular bir rakam eşitdi ki, Pygamber Huda aleýhissalatu wessalam bir gäle leşger alyp gelipdir diýip, hemmejikler dubara gaçdylar, durubilmediler, urşubilmediler. Lihaza, 20 däne düýäni ganymat aldy, 20 däne düýäni tört gijeden soň dubara Medinä Hazreti Zeýd getirip Pygamberimize takdym etdi. Ana bul Hazreti Zeýdiň Taryk diýen mantyka giden sariýesi. Ýene-de üçlenjisi, Wadiýl Kura diýen mantyka Hazreti Zeýd razyýallahu taala anhu hereket etdiler on iki nefer bilen, Wadiýl Kura. Amma men düýn aýtdym, gawga hemişe dolup gelmeýär, käbirler dolup, käbirler boş gelýär. Hazreti Zeýd ibn Harysa razyýallahu taala anhu Wadiýl Kura diýen jaýa on iki däne nefer alyp bardy. Amma kabla zinki bular o jaýa barsa, ýaňky Wadiýl Kuranyň sakininleri oturýan ahalysy awaldan taýýarlyk alyndy. Awaldan amadalyk alyp kemindetiler. Lihaza bular ki şo jaýa ýetdimi hamle etdi üstüne. Tirbaran boldy. Takryban tokuz dane sahaba şehit boldy. On iki neferdiler. Tokuz dane sahaba şehit. Üç danesi Hazreti Zeýd ibn Harysaň özi bilen ýaňky zahmy halatynda elinden gutuldy gaçyp Medinä geldiler. Ana bul Zeýd ibn Harysaň Wadi Kura diýen mantykasyna. Pygamberimiz aleýhissalam ony malamat etmedi, ki sen tokuz nefer şehit berdiň diýip. Näme üçin? Bahatyr ki ýokarda ötdi kanç defe kamýaplygam ele alanty. Lihaza, takdyra bulaň imany bardy. Ana tokuz nefer sahaba o ýerde şehit boldy. Wadil Kura diýen mantykaň afrady ony şehit etdiler. Indi geldik Seriýe-i Habat. Seriýe-i Habat ýa Jeýşul Habat diýer. Aslan Jeýşul Habat diýip şoňa aýdylýar ki, leşger daragtyň ýapragyny iýene diýilýär. Jeýşul Habat. Ýagny leşgeri ki daragtyň ýapragyny iýen. Nädip leşger daragtyň ýapragyny iýdi? Ýaňky takryban sekizlenji hijride diýip bäzileri aýtýarlar, amma altylenji hijride waky bolan munuň özi. Akser karaýynla dalalat etýär, altynjy hijride diýip sekizlenjide däl. Hudaýbiýeden awal tubul. Hazreti Jabir razyýallahu taala anhu aýtýarlar, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam 300 nefere Abu Ubaýda bin Jarah razyýallahu taala anhuga teslim etdiler. 300 däne atlyny teslim etdiler. Hazreti Abu Ubaýda bin Jarah razyýallahu taala anhu Kureýşiň karwanyny almak üçin bular hereket etdiler. Hereket etdiler, safar hili uzyn boldy. Ýaňky Hazret Abu Ubaýda bin Jerahyň ýanynda ýa amadalyk, taýýarlygam onça köp däldi. Leşger gaty ajykdy. Hatda bir gün, iki gün, üç gün ötdi hiç zat iýen ýoklar. Bilahyra Hazret Abu Ubaýda bin Jerahdan meşwere aldylar. Indi nädeli, bizler näme iýerkäk diýen plan Hazret Abu Ubaýda bin Jerah leşgeriň içinde alymdy, sahabaň içinde alymdylar. Bul aýtdylar ki, indi bizler daragtyň ýapragyny iýeris diýdi. Ana şo boldy ki daragtyň ýapraklaryny bular şul safarda kança defe istimal etdiler, ta ki açlygy gidirjek bolup, şo lihazdan bul seriýe seriýeý jeýşil habyt diýilýär, leşgeri ki daragtyň ýapragyny iýen. Ana soň diýer, daragtyň ýapragy bile çäre bolmady, ashaby kiramyň içinde biri beter düýesi känti. Günde üç däne düýe soýýardy, günde. 300 neferdi bular. Üç däne düýäni günde soýýardy, şolam iktifa eden ýokdy. Bir gün soýdy, iki gün soýdy, üçlenji gün soýan bilen Abu Ubeýde bin Jarrah razyýallahu taala anhu bu işden gaýtardy. Aýtdy, sen bu iş etme, düýeleriňi soýup ýatma diýip mena etdi. Ana soň sahabalar näme erkek diýip gaýgyryp duran bilen bähriň gapdalyna geldiler. Allah subhanahu we taala bulara ryzyk berýär hawaýy nädip? Bähriň içinden bir ketdeken balyk benami amber, amber diýilýär. Benami amber derýaň içinden ketdeken balyk daşary çyk galdy birden. Birden bökdi öz-özi daşary çykdy. Sahabaýy kiram fawran muny aldylar-da soýdular. Şunça bir ketde tüdýär. Hazreti Jabir aýtýar, Abu Ubeýde bin Jarah diýýär, göşüni iýip bolanymyzdan soň şonuň gapyrgasyny dikläp goýdular diýýär balygyň. Bir uzynterin leşgeriň içinde adamam bir düýäniň üstünde oturdyp goýup, şonuň gapyrgasynyň aşagyndan ötürse kellesi degmedi diýýär. Şu andaza ketde balyk ekende. Akala şu mesjitçe bardyr gapyrgasy ketdeligi. Ana şunýan ketdeken balygy Allah tebarek we teala bularyň ryzky üçin derýadan daşary taşlatdy. Sahabaýy kiram munuň göşünden istimal et iýdiler, ýagyndan bolsa beste bedenleri açlykdan gurynty, ýaňky ýarlykiden o ýerlerini çerp etdiler, sahabaýy kiram dubara sihetmend boldy. Ana munuň göşüni kak edip aldylar göşdüni. Kak edip gurdudyp aldylar. Ana şödüp bular Mekgäniň atraflarynda köp wagta gezdiler, göşünden istimal edip Medinä dubara bardylar. Medinä baran bilen Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama muny karguzary berdiler. Bizler şunýan işä etdik, soraman durup iýdik, çärämiz ýokdy diýen bilen Pygamberimiz aleýhissalama aýtdylar ki, Allah Teala sizlere ryzyk beripdir. Eger şonuň göşünden galan bolsa maňa-da beriň diýdiler. Matlaby bul Pygamberimiz açgözlük etmedi. Matlaby ki halallygyny bildirjekdi. Ana şo boldy, Ashaby kiram onuň göşünden alyp goýan kak edip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama getirip berdiler. Resulullah aleýhissalatu wessalam onuň göşünden istimal etdiler. Ana bul seriýe seriýe jeýşul habat diýer. Ana indi takryban düýnden bäri aýdyp gelip otyrys, bäş, alty, ýedi däne seriýe boldy. Kafirlere zarba urdular. Ana indi bolsa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şahsan özi hereket etýär, banamy gazwaý Bani Mustalik. Gazwa-i Muraýsi hem diýilýär, Gazwa-i Beni Mustalyk hem diýilýär. Hezret Aýşe inemize gaýdy tipli ýolda töhmet hem boldy. Ana ol gazwany inşallah bahs ederis. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam şahsan özi gidendirer Aýşe inemizi hem ýanynda alyp. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.